Salam mähriban dostlar ähliňiziň ýene bir gezek söýgüliler günüňiz gutly mübärek bolsun. Gowmy ýagdaýlaryňyz armaň okuwlar işler bilen. Tak şu wagt indi gelmeli. Ýekeje minut. Ýaňyja-da ýatladyp geçişim ýaly bu gün nesip bolsa efirimize Eldar Ahmedow gatnaşýar söýgüliler gününi bagyşlap özüniň gutlaglaryny ýerine ýetirip berýär. Söýgüli aýdymçymyz Eldar Ahmedow. Ähliňiz efirde galyň we ýanyňyzdaky ähli dost-ýarlaryňyzy hem çagyryň. Kursdaş, dost, komnatdaş, ählisini. Biz mümkin bolsa sizden haýyş edeýin, bilýän ähliňiz gowy görüp, halap laýk basýaňyz. Ýöne biraz efiriň doňmagyna ýol açyp biler, şonuň üçin laýklary mümkin bolsa basmalyň. Bolýamy? Tak, ýekeje minut. Eldar Ahmedow aramyzda bolsa. Seredeýin häzir. Ählisini çagyryň dostlar. Ähli dost-ýarlar bizi. Eldar Ahmetow bilen efirimiz edil şu wagt. Laýk basmalyň dostlar. Sag bolsun, sözümizi ýykman, ýagny ýaşlaryň söýgüliler gününi gutlaly diýip Sözümizi ýykmady sag bolsun. Şu wagt efirimizde biziň bilen bile. Tak. Eldar Ahmedow şu wagt size çakylyk ugratdym. Şu çakylygy kabul et diýip zadyň üstüne bassaňyz boldy. Tak, çagyrdyk. Dostlar sizden laýk basmazlygyňyzy haýyş edýän. Eldar Ahmedow salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlaryň? Şükür şükür gowy özüňizem arman. Bar bol, bar boluň. Baýramlaryňyz gutly bolsun. Sag bol hemmä. Eldar aga şuny aýdaýyn, geçende bildiriş goýdum, nesip bolsa diýdim efirimize Eldar Ahmedow gatnaşýar diýdim, köp adam ynanmady. Aý ýok diýdi, siz adam jemlemek üçin diýdi, oýun etýänsiňiz diýdi. We köp adam ynanmady, ýöne men bu efiri nesip bolsa 24 sagat paýlaşaryn. Onnoň zat ederler, hä çyndanam Eldar gelipdir, biz gaçyrdyk diýerler. Sag boluň. Ine şu taýda şu gün Söýgüliler güni bilen ähli söýüşýänleri, söýýänleri, söýülýänleri tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan şolaryň gowy gününde, toýly gününde maňa-da gatnaşmak miýesser etsin. Nesip bolsa haýryňyz gelsin. Eldar aga bu söýgülisi bolmaýanlara nähili arzuw etýäňiz? Ýeke gezip ýörenlere. Olara-da şo edil öz häsiýetine meňzeş söwer ýar tapmagyny arzuw edýän. Özüne mynasyp. Nesip bolsa aýdyňyz gelsin. We şu wagt dostlarymyza ýene bir zady belläp geçmek isleýän. Dostlar Instagramda Eldar Ahmedow ýaňy ýakynda täze goşuldy. We mundan bir ýyl öňden bäri Eldar Ahmedow diýip bir sahypa bardy. 16-17 müň adamlyk. We şu sahypanyň feýkligini ýatlatmak isleýän Eldar Ahmedowyň hakyky öz sahypasy Eldar Ahmedow bir. Ýagny soňunda bir belgi bar, men nesip bolsa storyda-da goýaryn. We mümkin bolsa ähli dost-ýarlarymyzy Eldar Ahmedowyň öz sahypasyna goşulmaga çagyrýan. Eldar aga, Ýunus ýokmy? Mat enesi bilen atasy bilen doganlara gitdi. O taýda-da doganjyklary bilen oýnamana gitdi däne. Tüweleme, gaty gowy. Öz ýagdaýlaryňyz, nirde ýaşaýarsyňyz siz aga? Men Aşgabat şäherinde. Aşgabat, söý Aşgabatlar göni elini galdyryp taşlaýarlar, zýomda zýom bolup. Aha. Hawa. Agam sizi ýagny köpimiz, köpimiz däl ählimiz, ählimiz tanaýarys ýakyndan. Şonda-da meselem bir gysgaça öz ýagny maşgalaňyz ýa-da öz durmuşyňyz barada gysgaça gürrüň berseňiz ählimiz üçinem gyzykly bolarmyka diýýän. Ine, meniň kärim aýdym aýtmak, hemme kişi meni aýdymçy diýip tanaýar. Ejem, kakam bar. Üç sany oglum bar. Uly oglumyň ady Ýunus, kiçi oglumyň adam Han. Ine, özüm barada. Allajan adyňyzy abraýyňyzy hasam ýene artdyrsyn maşgalaňyzda diňe agzybirlik bolsun. Sag bol. Güler ýüzüňiz şu güler ýüzüňiz hiç wagt solmasyn söýenleriňizem mydama ýanyňyzda bolsun. Sag boluň sag boluň hemmämiziňki bile bolsun. Söýenleriňiz diýende ýene maşgalaňyz muşdaklaryňyz mydama sizi gollap Aha, düşündim, düşündim. Eldar aga bu söýüşýänlere bir gysgaça bir aýdym aýdyp berseňiz sizden haýyşt etsek. Hökman aýdyp bereris. Bir haýsam bolsa bir owadan aýdymlardan biraz. Tak. Haýsy aýdym aýtjagymy edil şu wagt Ýadyma düşürilemok ýöne geliň şu taýda Küştdepdi aýdymyny aýdaly. Biziň hemmämiziň ýüregine ýakyn aýdym. Dogry dälmi? Hawa, milli aýdymymyz. Hawa. Ilerde bir öý gördüm, üsti gamyşly, baý içinde bir gyz gördüm, dörderim saçly. Öz obamyň içinden saýladym söýdüm seni Eý gara gözli galam gaş köýdürme meni. Sagja boluň agam sesiňiz mundan hem belentde ýaňlansyn nesip bolsa. Sesiňize saglyk. Sag bol. Onda näme? Näme hemmäňizi tüýs ýüregimden gutlaýan. Sizem okap sag-amanja öz ýurduňyza geliň. Allajan görjegimiz gowulyk bolsun. Ähli ýaşlary, söýüşýänleri Söýgüliler baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Hemişe bütin ömüri şu nähili biri-birini söýýän bolsa şoň ýalam süýji durmuşda ýaşasynlar. Sag bol. Sag boluň aga Eldar aga janyňyz sag bolsun owadan arzuwlaryňyz üçin. We şuny ýatladyp geçeýin we şu wagt ähli adamlar gaty begendi siziň efire gatnaşyp ählimiziň ýagny sizi öz aramyzda instagramda görenlerine we bu has ýagny birek birege ýakynlaşdyrýar bilýäňiz ýagny edil siziň konsertiňize gidip ýa-da siziň bilen bile oturyp söhbetdeşlik eden ýaly ýagny muşdaklaryňyz bilen siziň araňyzy hasam ýakynlaşdyrýar we nesip bolsa bu ilkinji gezek we soňky gezek bolmasyn efire gatnaşyşyňyz ýa-da öz sahypaňyzda açan efirleriňiziň sany köp bolsun siziň bilen nesip bolsa has ýakyndan gatnaşyp duralyň muşdaklaryňyz bilen. Biraz internetde kemçilik bar. Eldar agamyz. Eldar Ahmedowa ýene bir gezek köp minnetdarlyk bildirýän. Jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Şeýdip muşdaklarynyň arasynda mydama söýülip gezsin. Mähribanlar, söýgüler günüňizem gutly mübärek bolsun. Söýüşmeýänler, siziňem nesip bolsa bagtyňyz açylsyn. Eldar Ahmedowyň Söýüşýänler Eldar Ahmedowyň söýgi hakyndaky aýdymlaryny diňlesin. Wals, bagt aýdymlary. Söýüşmediklerem, ine gitdiň geçip bar, ýane tapyp bilmän ýörenlerem şunuň ýaly aýralyk aýdymlaryny zadyny diňläp, lezzet alyp, gowja günüňizi geçiriň. Onda näme, ýene bir gezek baýramlaryňyz gutly mübärek bolsun. Ynandyňyz dämi indi Eldar Ahmedowyň efirimize gatnaşanyna? Tak. Men nesip bolsa bu efiri 24 sagat paýlaşaryn. Ähliňiz tomaşa edip bilersiňiz şu 48 müň adam. Dymay. Ýadymdan çykarmyş bolan adam saglygy bagyşlaň. 48 müň, ýagny 50 müňe ýakyn adamymyz nesip bolsa bu günüň dowamynda diňe şu Eldar Ahmedow bilen açylan efire tomaşa ederler. 24 sagat hökman paýlaşaryn. We ýene bir gezek ýatladaýyn, Instagramdaky Eldar Ahmedow sahypasy hakyky özüne degişli ofisialny akkaunt däl. Eldar Ahmedowyň sahypasynyň yzynda bir belgisi bar. Ähliňiziň şo sahypa goşulmagyny hem ýatladyp geçýän. Täk, onda näme? Sag-aman oturyň. Sag boluň, sag-aman okaň, sag-aman işläň.